saytymyzyň hormatly agzalary. Biz bugün Türkmen Portal web saytymyzyň döwletçilik topary bilen nerede? Elbetde Asman Modalar öýüniň Dekistan moda libaslarynyň görkezli dawaratyna. Owadan gelin gyzlarymyz, mähirli denanlarymyz. Bu taýýarlan videomuz elbetde bugün size has täsirli bolar. Sebäbi bugün gözel libaslary şu videoň arkasy bilen size ködürler. Bizden daşlaşma. Gözelliği söz bilen şiirde vasf edýän şahir denanymyz Gülşirin Hanyba. Salam. Umuman Türkmen Portalynyň hormatly tomaşaçylary şu Dekistan atly görkezlişinde, ýagny Asman Modalar öýüniň şeýle owadan libaslarynyň görkezlişinde duşýatda. Näme aýdyp bolar? Elbetde şu görkezlişe azajygam bolsa özümiň sözlem bilen goşan dedenme maňa şeýle uly ynamyň bildirlerini diýseň uly minnetdarlygym bildirýän bütün Asmanyň döwretçilik işgärlerine. Sebäbi bularam gözellik döredýänleri nädip döwretçilik işgär diýmejek. Hemem şuňky Asmanyň görkezden gözelliklerinden, Asmanyň döreýän şeýle täsinliklerden ilham alyp, ýene-de täze döredçilik üstünlikleri ähli biziň gözellik döredýän gözellik öýleminde nesip etsin niýetmeli. Umuman şeýle ýerlerde şeýle owadan günlerde duşmak nesip etsin. Köp sag bolun Gülşirin, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Iki söz bilen Asmany wasf edip beräň. Asman arzuwlaryň hasyl bolýan owadan dünýäsi. Köp sag bolun. Çivide padişahın nişan katamlarıdır. Asman 2017 yılında görülür. Şu dereceli türbünlerin milli kumandalarını köpçülüğü ödürlüyor. Yediğinlerini kıvırmaklaştırıp kendini bükeletmektir. Asmanı gelin. Asman bilen var. Показывают свою весеннюю коллекцию, с чем я их поздравляю, желаю им большего расцвета, чтобы они могли выйти на международный уровень. Пусть знают, какие красивые наряды у наших девушек. Спасибо большое. На здоровье.
hoş gördük şunyal davarlığını format edip gelen için çok sağ olun. Elbette Dağıstan'ın tarifini yerine getirip eden işlemit buğunudan yaratmırdık. Umid ediyen her bir naqşlarını, renklerini, şu dövrün bezegini göre sağladık. Tahlilatlar el işler bilen tümlerine işlenen yine bir könülügüm, der könülük bilen täzeligi birleştirip täze renklin sazlaşmagyny döreden işlemek halk köpçüligine koydurladık. Bahar bayramı münasibetli hem de halkımıza bunu yarap bilecek eserleri halk köpçüligine getirdik. Ya da bundan meylagam o işler yerine getirecekmizge inanılır ya. Salam Türkmen Portal köpden bäri size görem okdum, görüşimiz okduk. Şunu çäreden çykdyk. Asman butik şeýle owadan kolleksiýa taýarlapdyr. Dağıstan atly. Ýani dizayneri görmek için ýöride soňra çen oturduk. Kim bu ajaýyplykları döretdik diýip. Görüp otursak aýallar erkek kişiň çeken dizaynlary eken. Türkmen libaslarymyzyň dizaynyny çekip bilýän ýigitlerimizi görüňde haýsam bu sönür ya. Onu näme Asman butik? Minnettar birinciden çaqylygyňyz üçin, ikinciden şolorial çäreleri, şolorial pakazlary dünya devlet derecesine geçirip durmaňyzy size arzu edýär. Сегодня хочу поделиться впечатлениями подписчиков Туркмен Портала и сказать, что вечер показа Osman Fashion House был просто превосходный. Я набралась новыми эмоциями, видела много национальных красивых нарядов и хотела пожелать им дальнейшего процветания и чтобы они двигались также только вперед. Спасибо слушателям Туркмен Портала и всем, кто смотрит меня. Osman Fashion House size tüýsürümizden şuňky pakazynızın üstünlükli geçenligi bilen tüýsürümizden gutlaýas. Ada Production'ın kollektiwiniň adyndan biziň hem şu ajap işleri azajygam bolsa goşandymyzyň barlygyna diýsen begenýär siz bilen işleşmek juda ýakymly. Edýän işleňiz oňuna bolsun ýene-de mundan beýik işlere dünýä derejesindäki moda libaslaryň görkezilişinde de üstünlük kazanç çykyş etmeňiz size tüýsürümizden arzu edýär. Janyňyz sag bolsun, ähli şuňky uly çäre goşanlara aýratyn minnetdarlygym bildirýär. Ну что, дорогие друзья, хочу поздравить Дом моды Осман с этим потрясающим показом. Дагестан. Это обязательно останется в нашей истории. Наряды просто потрясные. Мне не удалось выйти из-за сцены, но в один момент все-таки выбежал посмотреть, какую красоту наблюдали наши гости. Осман Fashion House, желаю вам процветания.